Sentýabr aýynyň 7-sinde Umytjan Kuzubaýewiň Türkmenistandaky öýüne Watan Daýhan birleşiginiň arçyny Döwletýar Muradowyň basyş maksatly izgiderli gelendigi ma'lum boldy. Bu wakany Umytjanyň kakasy ýazan dilhaty bilen hem tasdikleýär. Muny ýene-de has güýçli bir ýagdaýda tasdiklajak başga bir delil bolsa, Muradowyň öz sözleri bolup durýar. Kim bu? Kim? Men halkyň sesinden özüm adym Söhbet Muradow Döwletýar dämisiz? Hawa. Muradow Döwletýar däne Wetran Watan Daýhan owasynyň arçyny, şeýlemi? O näme iş bardy? Muradow ilki bilen özüniň Watan Daýhan birleşiginiň arçyndygyny tasdikleýär. Emma ýa-ýandan Umytjanyň öýüne bardyňmy sonra ony eşden wadyna "Men arçyn däl, ýalňyş bir bilen gürleşdiňiz" diýip ýaňja aýdan sözlerini ýzyna gaýtarmaga synanşdy. Umytjan Kuzubaýewa jaň edip sorapsyňyz, kakasynyň ýanyna barypsyňyz hatda. Umytjan Kuzubaýew siziň owadaşy. Ýok, ben barmadym ýalan gürüňinde. Jaň edipsiňiz onu, şoňa Umytjan Kuzubaýew näme üçin siýasata goşulýar diýip, näme üçin soradyňyz? Ýa-da Ýok, onu men jaň edip oturmam o meseleleňçe. Men şoň üçin jaň etdim size bir Döwletýara, o eşirmäň telefonu bir mut diňlen. Men arçyn däl, ýalňyş düşdüm, arçyn bizatlar taýyrma arçyn däl, Näme üçin onu Umytjan Kuzubaýewa jaň edip soraýan, rahatsız edýän kakasyny? Biýimjalik edýäňiz, näme üçin, näme sebäpden? Men baram ýok onunka. Barmasaňyz bardy diýip aýtmadylar. Bardy diýip bardy. Soramal dälme. Näme üçin soradyňyz? Gyzyklanýarmy sizi? Ýok, bizat özümiz soradyk, näme iş yapýar diýip. Men soradım, näme iş yapýar, näme olaýyn şoňa. Siýasata näme üçin goşulýar diýip, näme sebäpden soradyňyz? Men siýasatyň gurugyny edem ýok şoňa, men bilem ýok. Yok, sen näme sebäpden gyzyklanýar, umydyň näme diýäni, näme siýasata goşulýan? Jaňatma, men işim ýok, barjam da şoň. Döwletýar Muradow Umytjanyň Türkmenistandaky öýüne baryp kakasyna ogly barada sözlü basyşlar edeninde "Meniň elimde 5 adamyň ady bar. İçinde seniň ogluň hem ady bar" diýilen terzde terrorçulukly sözlemler ulanypdyr. Umytjanyň kakasy näme sebäpden soraýan diýende Muradowyň oňa beren jogaby hiç ýyly nätanys däldi. Ogluňy aňyrdakylar soraýar diýip aşağı dışarı edipdir. Bu basyşly waka bir gezek bolmandyr. Mundan öň hem 2020-nji ýylda Umytjanyň aradan çykan ejesini hem gorkuzmak üçin iki gezek kapysyndan marpdyrlar. Maksatlary Umytjanyň näme üçin şahsy pikirlerini aýdyp siýasata goşulandygy we oglunyň siýasata goşulmaly däldigini aýdyp ejesini gorkuzup düşündirmekçidi. Şondan soň Umytjanyň ejesiniň saglyk ýagdaýlary erbetleşip başlady.